Assalamu alaykum ähwanileşler, edi tomaşaçylar. Berqarar döwletimizin bagtyarlyk döwründe gahryman akadamynyň saýasynda biz siziň her biriňize agdy berdi. Maşgala abadançylygyny, ölürüňizde çağa gurkulardan ýanlap durmagy, tüýsürüňizden ardy edýär. Bizi bede wadyny öňe barýan ýurdumyzyň ýeşretli büýüdüňi görüp ýaşadýan, hormatly akadamynyň jany sag, ömrü uzak tutýan tütün işleri hemişe rowaj etdi. Ene şeýle ýaşy arzular bilen Türkmen Wada Teleýanynyň agdy işgärleri siziň üçin hormatly prezidentimizin ýurdumyzda sany ulgamy ösdürmek maksadyna uğralyp size ýürüýte täze gepleşik taýýarladyk. Ähwanileşler, gepleşigimiz ilkinji gedek ýaýlama gidýäni sebäpli biz size gepleşigimizin gysgaça mazmunyny tanıştyrýar. Gepleşigimiziň her sanyna 3 sany sunugy işgär gatnaşýar. Olar medeniýet ulgamynyň dürli ugurlaryna zähmet çekýärler, saýdanly artist ýa bolmasa da aýdymçy bolup biler. Mähran tomaşaçylar gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mehmanlary kimlerdir öýdýäňiz size gyzykly bolsa gerek. Egerde olaň kimdigini bilesiňiz gelýän bolsa, Türkmen Wada Teleýanyna tomaşa edin, ýaýlymdan daşlaşmaň, biz sizi assalymdan olar bilen tanış ederiz. Mähran tomaşaçylar, gepleşigimiziň ilkinji sanynyň mehmanlary Türkmenistanyň halk artisti, aşyrda ady bilen tanylýan Aşyr Gurbanow, Türkmenistanyň halk artisti Muhammed Saparov, şeýle-de Ustad Sadan Namad Atajan Eýubow. Mähman ýerleşler, edi tomaşaçylar, ne görüşme diýäli, gepleşigimizde gatnaşýanlar bilen tanış bolduňyz. Edi tomaşaçylar, häzir bolsa sany ulgam arkaly gelin täze gepleşigimizde başlaýalyň. Aşyrda Muhammed ağa Atajan bizi sany ulgam arkaly ene täze gepleşigimizde hoş gördük. Eger häzir taýyn bolsaňyz biz size ýürüýte gepleşigimiziň adyndan bir näçe soraglary taýýarladyk. Ona taýyn bolsaňyz başlaýalyňmy? Başlaýasynlar. Aşyrda gepleşigimiziň ilkinji soragyny sizden başlaýar. Gepleşigimiziň ilkinji soragy: eger siz artist bolmadyk bolsaňyz, haýsy hünär saýlap alardyňyz? Men özüm taryhy görýän. Aktör bolmadyk bolsam men taryh sormam gaty mümkin. Mana şo uğur gowurdum özüm. Sağ olun Aşyrda. Indi Muhammed ağa, eger siz aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, siz haýsy hünär saýlap alardyňyz? Men aýdymçy bolmadyk bolsam, sporta öwürýärdim. Sağ olun Muhammed ağa. Atajan, saňa da sora. Eger saýdanly bolmadyk bolsaň, haýsy hünär saýlardyň? Hozun epet men saýdanly bolmadyk bolsam, muallim bolardım. Türkmen dili we edebiýaty sapagyny okudardım. Sağ ol Atajan. Mähran ýerleşler, edi tomaşaçylar ne gepleşigimiziň birinji soragyny berdik. Sunugy saatlanmada. Eger öz käriňizde bolmadyk bolsaňyz, haýsy hünär saýlap alardyňyz diýdik. Siz hem jogaplaryny eşitdiňiz. Mähran adamlar, biz ikinji soragymyza geçýäs. Biz ikinji soragymyzy Halipamyz Muhammed agadan başlaýar. Halipa, size sora, ikinji soragymyz aýdymyň şowly çykmagynyň näçe götermi aýdymça bagly? Aýdymyň şowly çykmak üçin men pikir edýän aýdymçy diýemde, ýa-ni eger aýdymy döredýän özü bolsa, onda 100 götermem aýdymçyň özüne bagly. Sebäbi oň fazyny, heňini, sözüni oýlap tapmaly, taýýarlyk görmeli bolup. Köp sağ ol. Aşyrda ikinji soragymyz, haýsydyr artist bir näçe keşipleri sahnada ýerine ýetirende, şol keşipiň ýerine düşmek üçin artistiň näçe göterme şoňa bagly bolup durýar. Özüňiz bilýäňiz, teatr bir köpçüliklerin sunugat diýilýär. Mundan rejissöryň zähmeti bar, aktýoryň zähmeti bar, suratçynyň zähmeti bar, başga da saz goýberýän, ışık berýän hemmesiniň zähmeti bar. Bir köpçüliklerin sunugat. Ýöne esasy bärde 50 göterme diýmän bol 60-70 göterimdäki aktýora bagly. Tomaşaçylar bilen janly aragatdan saklayan bu aktýorlar. Köp sağ ol. Atajan, ikinji soragymyz, siz saz çalýaňyz, haýsydyr bir sazdanna saz çalanna, şol sazyň şowly çykmak üçin sazdanna da bagly bolup durýarmy ýa-da saz guralyna bagly bolup durýar? Sazyň şowly çykmagyna 80 götermi ukuyup başarnyk, höwes şoňa bolan bir süýgi ynam gerek. 20 götermi onuň saz guraly bagly mümkin ýani. Men öz pikirim. Sağ ol Atajan, köp sağ ol. Edi tomaşaçylar, owadan sowalatly gepleşigimiziň 3-nji sowalyna geçýär. Biziň 3-nji sowalymyz, aşyrda siziň döredän bir näçe sahnalaryňyzda, keşipleňizde tanqygy belli etseler, nähil kabul edýäňiz? O kabul edýän. Sebäbi ol tanqydy diýip düşünmeler, ortaňa peýda almaslyga diýip düşünmeli. Sebäbi şu
tanqidi göz bilen garalsa sen ösmüňe peýda bol. Şol göýberen säwlüklerini ya yetmezliğini innikide doldurmak üçin şol taňa berilen maslahatlar. Şu keşfinde şeyler yak boldy, yani şu oyun goýup tuňuz talipler bilen şu şeyler yak boldy diýip mugallimler aýdy berse, men hedile diýen şol özüme şeýle kabul edýän ýöne beýleki tarapama oyun görýärler. Ya sen keşfipdir diýen sahnada, ya da sen talipler bilen bir eser alýanda sahnalaşdyrýan, hiç zat diýmän çykyp gitse, ine şol elbet. Şoň üçin diýe görsinler, aýda görsinler, o kabul edýän, men hedile edýän peýdal maslahat bilen düşünýän şoňa. Ak Muhammed ağa, sizin döreden aýdymlaňyzy tanqygy belli etseler, siz näkili kabul edýäňiz? Men tanqidi belgileri gaty özüme kabul edýän. Sağ olun. Atajan, egerde senin bir döreden ýerine ýetiren sazyňy tanqygy belli etseler, näkili kabul ederdiň? Isenlik bir sazda bolsun, aýdymda bolsun, hukman bir kemçilik bolup biler. Halipalar käýärem belli edýärler. Şutay eýleräk, beýleräk bolmaly eken diýärler. Hukman şolary halipalaryň beren maslahatyny dogry kabul edip, inniki sazdaňda şu ýalňyşlygy goýbermezdige çalyşýar. Köp sağ ol. Ekran izleyijiler, edip tomaşaçylar, owazdan sowalaty getmeşiňiz sizin üçin hasam bir gyzykly bolsa gerek. Entegam ýaýlymdan daşlaşmalar. Sizin yurdumuzda tunga adamsy, dörejülük adamsy, elbette toýlarda, zatlarda çykyş edýäňiz. Tutulýan toy bayramlar
sizin dörejülüğüňize nähil täsir edýär? Toylaryň, bayramçylykların ediyen täsiri gaty uly. Nähilek uly. Toylarda sen terbiýelenýäň. Sana halk seredýär. Sen halkyň öňüne çykmak üçin elmydama bir özüň alyp barşyňy, hereketlerini paýhasly görkezmeli. Şol halkyň seredip duran gözüne elmydama sen gowy bolup görünmeli. Aýtjak aýdymlaryň hem şolara lezzet bermeli. Şolaryň lezzet alýandan hem sen özüň hem lezzet almaly. O Türkmen toylary beýleki milletin toylaryny meňzemeýän toylar bu. Benim kawa toylarda çykyş edýär, sawa degişýär, täsir ýetirýär. Elbetde sebäbi radioda ya telewiziýada çykyş edýän o ýerde sen çykyş etmeli adymma. Aýtmaly sözüňmi? Diýmeli adymma. Toyda degişme adam çykyş ediberýän. Halk kabul edýär ony, hedil edýär. Bir de tomoşa edýän ähli illeşdirmede, kärdeşdirmede diňe toydan ýetirdim diýilmeli. Toy bolup durabersin. Sağ olun, Halipa. Atajan, sana da şol sowal. Türkmen toy dawaralary meň döredijligime uly täsiri we Türkmen toylary maňa bir ruh güýç berýär, ruhumy belende götürýär. Gahrman arkadagymyň saýasynda Türkmen toy dawaralaryna çykyş etmäni özüme bir ulokan bagyt tasawwur edýän. Mehman illeşler, biz owadan sowalarga getmeşemmedim. 5-nji sowalyna geçýär. 5-nji sowalymyz ene şular ýaly. Aşyrda bir keşpiň üstü bilen şol artistiň dörejüligini baha berip bolarmy? Bolmaz. Bolmaz. Sebäbi benäme aktyor canlı da, canlı adam da. Bir gedek eýleräk bor, bu keşpi beýleräk bor, o keşpi beýleräk bor. Bir gedegine mysal üçin bir nemeräk bolup bir şo keşp ýerine düşmän bilýär-de, onuň şo boýunça ony hiç ýeri baha berip bolmaýar. Dogry. Sağ olun. Muhammed ağa, sizde şeýleräk sowal. Bir aýdymçym aýdym aýşyna tomoş edip, şol aýdymçyň dörejüligine baha berip bolarmy? Bir aýdymyň üstü bilen berip bolmaz. Sebäbi bizim aýdyma başlamyzda kän aýdymlar aýtdyk. Sen näçe ýaşadygyňça şonça da dünýä garaýşyň üýtüge, şoňa görä de aýdymlaryň hem täsirleri, aýdymlaryň sözleri, manylary, fazyň heňi her birisi üýtgäp gidebilýär. Şeýdibem ýoş-ýoşdan beýik ýerlere ýetip bolýar. Atajan, bir sadandan sadyny dinläp, şol sadandan dörejüligine baha berip bolarmy? Bir eserde hemme zady görkezmek mümkin näl. Şoň üçin mene şol sungatyşgäriniň hemme eseri bilen tanışyp, ondan soňra baha berseň dogry.
Edi tomoşaçylar egerde owazdan sowal gepleşigimiz sizin üçin gyzykly bolsa, gelin aýdyr 6-njy sowalynda gepleşigimiz bilen dowam edýäs. Kitap okumak halaýaňyzmy? Men günne adından 50 sahypa okumasam yatmaýan men. Haýsy kitaplar okumak halaýaň? Tarih kitapları. Bizim tarihimiz. Ha. Evet, geçmişimiz bilen yok. Man biz galyplanmaly. Geçmişde näme bir näçe şahsiýetler bolan, o bir näçe sulmady işlerlerimiz bolan, bir näçe halipalarymız bolan hökman şolong dörejilik ýolun ýerlemaly. Şoň üçin men tarih kitapları görýän şeýlede maslahadan berýän we tomoş edýän illeşlemede, kardeşlemede, taliplemede maslahat berýän hökman kitap okan, kitap mudama dostuňyz bolsun, ýanynızdan goýmaň. Bu wagtdan şeýle ogudan kitaplarym neşir edilýär. Hormatly arkadaşlarymyň bize peşkeş berýän kitaplary bar. Hökman okan, ana şonu kändat türkmeniň taryhy ma şonu, türkmeniň şuguny ma şonu, türkmeniň geljegi ma şonu, biziň edim bilimlerimizden ma ata-babalarymyzdan gelýän ähli mirasymyzdan şonu beýan edilýär. Şoň üçin hökman mehriban arkadaşlarymyň kitabynyň ýan kitabymyz bolsun. Hökman okan talipler. Köp sağ olun. Muhammed ağa size sowal, sizem kitap okumak halaýaňyzmy? Kitap okumagy men ýaşlygymdan öwürýän. Siz haýsy kitaplar halaýaňyz okumany? İlki bilen hemen Türkmen edebiyatyna ýygy giden Magtymly Pragymy, Kemine, Zelili, Seydi, Zöhre Tahir, Görogly şu kitaplar okumagy goýarýadym. Dünýä kitaplaryndan men Carnegie'nin kitabyny gatsyp okudum, goýardym. Ondan ýanky Keykowuz kitaby ýatdan bilýän ýarak men epeslige okudum. Gaty peýdaly, özüm bizim üçin peýdaly, sungat adamlar üçin, medeniýet işgärler üçin tüýüz peýdaly kitaplar diýip düşünýän. Edi tomoşaçylar. Gelin aýdyr 6-njy sowalymyzy Atajana da berelim. Atajan kitap okumak halaýamka ýa kitaby okap duran adam dinlemek halaýamka? Häzir gelin Atajana sorak berelim. Atajan, sen kitap okumak halaýanmy? Men kitap okumak halaýan, hasam elektron görnüşlerini halaýan okumany, öz ýanymda elektron görnüşlerini götereýän halaýan kitaplarymyň Köp sağ ol. Bolýa. Edi tomoşaçylar görnüşlerini götereýän halaýan kitaplarymyň köp sağ ol. Bolýa. Edi tomoşaçylar, owazdan sowalatly gepleşigimiziň 7-nji sowal bilen biz gepleşigimiz dowam edýär. Elbetde siziň üçin gepleşigimiziň 7-nji sowal has gyzykly bolsa gerek. Sungat ustadlarymyz nirde dinjalman halaýarlar. Gelin häzir olar bilen sany ulgamarkaly dowam edelim. Siz nirelerde dinjalman goýarýaňyz? Men dinjalatym milýoner TV gatymyz. Men watanymyň çölüni, düzüni, dagyny goýarýan. Şonuň üçin çöre çykmak goýarýan, çöle çykyp bir tüňçe çaýyny içmek, öz watanyň howasyndan dem almak. Şonuň üçin men öz watanymda dinjalmak goýarýan. Türkmen TV gatyna çykyp bir özüňçe tagamlar taýinlap bir dogonlarymyz bilen maşgalamyz bolup bir dinjalmagy goýarýar. Sağ olun. Siz nähil häsiýetli adamlar bilen dost bolmagy goýarýaňyz? Bah. Pikirlenäýin birazjyk. Bolýa. Pikirlenäýin. Muhammed ağa, siz nähil häsiýetli adamlar bilen dost bolmagy goýarýaňyz? Men arasy päkide, çyn ýürekli, hakykaty aýdy bilýän, kıyın günüňde ýanyňda durup bilýän, şat günüňde ýanyňda bolup bilýän, käwat halyňdan habar alyp bilýän şeýle dostlar goýarýan. Näil adamlar bilen şu esasy dogruçul adam, göwüne açyk adamlar bilen dost bolmak halaýan. Mudama şadyan adam goýarýan. Mehriban illäşler, edi tomoşaçylar, owazdan sowalatly gepleşigimiziň bir näçe sowallaryň jogaplaryny eşitdiňiz. Häzir bolsa gelin sunawda satlanmadyň ýürek arzuwlaryny hemmämiz bilelikde dinläýäris. Ýürek arzuwum ilmidama halkymyz agdyr bolsun, ýurdumyz parahat bolsun. Ine şunuň ýaly derejelere ýetirip bize aýdyň ýol salgy berýän, aýdyň ýoldan alyp barýan mehriban arkadaşymyň jany sag bolsun. Watanymyzyň asudalygy, saglygy, ýagşy günler üçin, edýän aladalar üçin köp sag bolsunlar maýdýan. Hormatly prezidentimiziň hem jany sag, ömrü uzak bolsun. Ýürek arzuwum ilki bilen ýurdumyz parahat bolsun, maşgalamyz awat bolsun. Şular ýaly owadan ýurtda ýaşaýanymyz üçin biz diýsen bagtly
Mehriban gahryman arka dağımyzyň saýasynda hemmäňize şogullyklary ýar bolsun. Mehriban Halipa arka dağımyzyň jany sag bolsun. Başı dik bolsun. Alyp barýan ýyl ýurt bähbit işleri elmi dama rowaç bolsun. Aşırda da Muhammed Halipa Atajan owazdan sowalatly gepleşigimiň ilkinji sanyna gatnaşygyňyz üçin size sag bolsun aýdýas. Sizde näme asyňy däleminde işleňizde ulunsunluklar ardy edýäs. Mehriban ileşip, edi tomoşaçylar, ajaýyp zamanamyzda bize şolar ýaly täze gepleşikler taýýarlamaga, şol gepleşikleri ýaýlama arkaly size görkezmäne bize uly mümkinçilikler döredip berýän, gahrman akadamynyň jany sag, ömrü uzak tutýan tutumly işleri hemişe mundan öýlägem rowaj alsyn. Türkmen owada teleýaýlamanda owazdan sowalatly gepleşigimiň täze sanyny sizin bilen görüşýänçek hoş sag bolun.